Häzirki döwürde hormatly prezidentimiň ýol başçylygyny Türkmenistana alyp barlaýan daşartýat strategiýasy, ýurdun betaraplyk derejesine esaslanýan we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklaryny möhüm ugry edinýän ýöreler esasyna işçiň ösürilýär. Şunu siyasi diplomatik gatnaşyklaryň Türkmenistana amala aşyrylýan halkara hyzmatdaşlygynyň esasy urlarynyň birini urlanyny belenildi. Ýokary derejede geçirilýän duşuklaryň we gepleşikleriň jemleri boýunça gadanylýan alalaşyklaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde iki ýurdun arasyna gatnaşyklar giň ugurlar boýunça ösürilýär. Aýratynam bilim, alam, medeniýet we ykdysadyýetyň büniýatlaryny puduklaryny sanlaşdyrmak boýunça ýola goýulan gatnaşyklar hasam işçiňleşdirilýär. Ozul gadandan alalaşyklaryň durmuşa geçirilmegi netijesinde Türkmenistanyň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň uniwersitetden urak bilim ulgamyna degişli maksatnamalary gatnaşýanlygy belenildi. Munyň özi iki ýurdun ugurdaş ýokary okuw mekdepleriniň arasyna özara tejribe alşmak we hyzmatdaşlygy ösdürmek ugurlarynyň netijeli häsiýeti eýe bolýanlygynyň nowatdaky beýanlary.